Dostlar, Laosda bir ýerik geldim. Syýahatçylaryň kän gelýän ýeri, ýöne bärik hiç kim gelenok. Ýok ýerlerden ýöreşdirip gaýtdym we bir zat görkezmek isledim. Şeýle gelen ýerim we garaňkylyk, o gapdalam garaňky agaçlaryň arasynda. Bir zat gördüm, ony görkezmek isledim size. Ta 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 tam. Allah Allah basdylar. Nirden tapýaňyz getirip getirip ştaýk goýupdyrlar. Alyp gidibermelimi muny? Neyse gideliň indi gorkýanam. Şu menem bilesigelijiligimden gorkýan. Ýöne boljagy bolupdyr bu balygyň ölüpdir. Suw atjakdym-da. Ýene biri bar. Ýok, ýok, ölüpdirler.